İnşikak suresi. İnşikak suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 25 ayatdan ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayatda agdalayan asman yarlarını manisinden bir işlikten alınandır. Sürede Allah'ın kudreti yatladılıp, insanlara duyduruş vermek, alem jahanı yoktan bar eden güýjüň adamları täzeden diýeredip, mahşer meydanına jemlemeginiň hem aňsat boljakdygy beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen asman yarlanan wagty, öz perwerdigarynyň buyrugyny diňlän wagty, yer ýaýlyp teptekiz bolan wagty, yerin içindäkilerin daşyna çogup çykyp boşalan wagty, öz perwerdigarynyň buyrugyny diňlän wagty, şol wagt nämeler bolar? Ey insan, sen tä perwerdigaryňa gowuşýansaň urnar durarsyň. Kıyamet günü hatap depter sag eline berilen kişinin hatabı aňsat bolar. Ol maşgalasyna şadyanlyk içinde gaýdyp geler. Kitaby, hatap depter iýdinden çep eline berilen kişi bolsa, ýok bolmak arzuw eder. Ol dogdokda alawly oda girer. Ol dünýäde maşgalasynyň ýanynda keýip sapa içindedi. Hiç açan perwerdigaryna dolanyp barany öýtmezdi. Ýok, takyp, perwerdigary onu görýärdi. Bes, şapaga, giýje we onuň içine alan zatlaryna, dolan 14 giýjedäki aýa kasam bolsun, siz bir haldan başga hala geçersiňiz. Onu olar näme üçin iman getirmeýärler? Olar Kur'an okulanyny çoň hormat bilen tejde etmeýärler. Gaýtam tersine, kapyrlar, dini yalan hataplap inkar edýärler. Allah olaryň kalplarynda näme saklaýandyklaryny bilýändir. Sen olar ören elhenç azap bilen boşla. Emma iman getirip, hayırlı ve ýaşy işleri edýänlere hiç iyir üdülmeýän, hiç gotarmaýan syýlag vardır.